Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyny ählumumy döwürleýin sin boýunça hasabat berýär. Türkmenistan üstümizdäki aýbamaganyň adam hukuklary geňeşiniň ählumumy döwürleýin sini boýunça hasabat berer. 2006-njy ýylyň mart aýynda BMGnyň baş assambleýasyna adam hukuklary geňeşi döredildi. Geňeş 2007-nji ýylda ählumumy döwürleýin sin boýunça çözgüt kabul edip, şondan bäri BMG agza bolan 193 ýurt boýunça her 5 ýylda bir gezek geňeşiň düzümindäki ýörüýti iş topory döwürleýin sin berýär. Ählumumy döwürleýin siniň dowamyny onuň tebigatyna laýyklykda hökümeti degişli bolmadyk jemgyýetçilik guramalarynyň hem öz iş alyp barýan ýurtlary boýunça taýýarlan hasabatlary alga alynýar. Munyň bilen baglylykda düň 11-nji aprelde BMGnyň Jenewadaky edarasyna agzalýan sin boýunça briefing geçirildi we onuň dowamyny Türkmen inisiýatywasy toporunyň adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň şeýle Human Rights Watch guramasynyň birlikde taýýarlan hasabaty ýaýradyldy. Bu barada Kronika Türkmenistan neşri habar berdi. Türkmenistan boýunça mundan ozalky döwürleýin sin 2013-nji ýylda geçirilipdi. Hökümete degişli bolmadyk jemgyýetçilik guramalarynyň aýtmaklaryna görä, Türkmenistan mundan 5 ýyl ozal ödüne berilen ähmiýetli rekomendasiýalary berjay etmäni gelýär. Has anyklaşdyrmamyzda beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistan öz raýatlarynyň söz azatlygy, ýygnanyşmak azatlygy, hereket azatlygy we zorlukly ýitirim edilmeler babatda ödüne berilen maslahatlary eýermäni gelýär. Ählumumy döwürleýin siniň dowamyny jemgyýetçilik guramalary bilen bir hatarda degişli ýurtlaryň resmi hasabatlary da dinlenýär. Sin berilýän döwletleriň taýýarlayan 20 sahypadan köp bolmadyk hasabatyny degişli döwürlerde ýerine ýetirilen işler we ödüne berilen rekomendasiýalar boýunça görülen çäreler barada maglumat berilýär. 2013-nji ýylda geçirilen siniň dowamyny Türkmenistanyň wekilçilikli topory ýurtda esasan kanunçylyk ulgamyny bitirilen işler barada geňişleýin maglumat berdi. BMGnyň iş topory Türkmenistanyň bu ädimlerini makullap, kanunlaryň iş ýüzüne durmuşa geçirilmegini maslahat berdi. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kemsidilmegi boýunça beýleki meseleleri bilen bir hatarda hususan ýurtda söz azatlygynyň çäklendirilmegi, adamlaryň hereket azatlygynyň göz görtüli çeýnelmegi ýaly meseleler şol sanly zorlukly ýitirim edilmeler babatda aladalaryny beýan edip gelýär. Ýatladyp geçdik Azatlyk Radiosy bilen hyzmatdaşlyk edýän Sapar Murat Nepetkuliýew 2015-nji ýylda gadagan edilen neşe ferişdelerini saklamakda aýyplanyp 3 ýyl türme tutulmagyna höküm edildi. Halkara hukuk goraýjy guramalar bu aýyplamalaryň toslamadygyny tap, häkimiýetleriň ondan jurnalistik işi sebäpli aralanygyny aýdýar. Şol bir wagtyň özünde 2013-nji ýylda döredilen olary diri örkezin kampaniýasy türkmen türmelerine zorlukly ýitirim edilenleriň ykballarynyň olaryň maşgaly agdalaryna dogon garyndaşlaryna aýdyňlaşdyrylmagy boýunça meseleleri gozgaýar. Kampaniýanyň 23-nji fevralda täzelen sanawyny Türkmenistanyna 113 adamyň zorlukly ýitirim edilenligi habar berilýär. 2016-njy ýyldan soňky döwürde zorlukly ýitirim edilmelerini pidalarynyň sanawyna adamlaryň bir näçesiniň ykbaly belli boldy. Olaryň jesetleri garyndaşlaryna jaýlamak üçin berildi. 2013-nji ýyldaky ählumumy döwürleýin sinini beýleki rekomendasiýalary bilen bir hatarda Türkmenistany adam hukuklaryny goramak boýunça mekanizmiň putolandyrylmagy maslahat berilýär. Türkmenistan 2016-njy ýylda täze konstitusiýany kabul etdi. Ýurdun resmi wekilçilikli toporlary seýrekde bolsa adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara ýygnaklara gatnaşanyny, ýurdun täzelenen baş kanunyny adam hukuklarynyň ýagdaýyny ösdürmek boýunça oňy ädimleriň ädilenligini aýdýar. Resmiler ýurtda ombudsmeniň ýagny adalatçynyň wezipesiniň döredilmegini muňa mysal edip görkezýär. Halkara hukuk goraýjy guramalary resmiler bilen alalaşmaýar. Ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy gözgüýni diýýär.